Hoş geldiniz mehribanlar Aymelek dükanına. Doğanlar köpüňizden bilşiňiz ýaly Aymelek dükanına diňe lomoýlaýyn sowda edip bilersiniz. Ve Türkmenistanyň 5 welaýatyna da eltip bermek hyzmatymyz bar. Mehribanlar, elbetde bu hyzmatda Türkmenabat Kargoň ullakan ýardamy bar. Türkmenabat Kargo hem anamly, hem amatly, hem çalt görnüşde eltip berýän üçin men size Türkmenabat Kargony maslahat berýär. Hemmeňe salam dostlar. Gowmy ýagdaýlarymyz bugün nesip edilýän ýüz-ýüze gepleşigmede hoş geldiňiz we bugünkü mehmanymyz, ýagny biziň studiýamyzda Akeptirde Meditimi kanalynda Parahat Pürjäy. Teşnemin bollum, teşnemin bollum, bulgar saçım ile almadım. Eyvah ne güllerdi bu, aksaydı yanaşır vah ne güllerdi bu, yine kaçan görüşür. O benimki divaydın ben, divanası ben, yüreğimin yarısı ben, gözümün ağrı. Hoş geldin. Hoş gördük. Gowmy ýagdaýlar. Janyň sag, işler uğruna. Ýagdaýlar. Bizem gowy Hudaýa şükür. İlki bilen Meditim adyndan köp minnetdarlygymy bildirýär. Gepleşigimize hoş geldin. Sağ olun size de hormat edip çağıranız. Taýyn bolsaň bilen gün başlaýar. Taýyn. Onu mümkin olsa elbette sen muştaklaryny hasam köp gyzyklandyrýanlar, biziň agdalymyzda gyzyklandyrýar. Seni has ýakynan tanaly awtobiografiýaňy aýdyp bersen. Men 1990-njy ýylda Aşgabat şäheriniň Göşew adyna eneden oglan özümden uly bir doganym bar. 1987-nji ýyl Murat. Özüm 62-nji orta mekdepde Köşede okudum. Ondan soň Belarusiýa döwletinde okudum. Ondan soň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny okudum. Gaty gowy. Eýem käbir sorama jogap berkeşdim. Indi maşgalaryň barada mümkin bolsa birazjyk aýdyp bersen. Maşgalamda men, ejem, hem doganım Murat, hem gelinim, iki tanjam ogulum bar. Gaty gowy. Sen öýlenen iki tanjam ogulum. Atlary näme? Atlary Recep Murat uly oglum, kiçi oglum Bilal. Gaty gowy. Endi sanatatna ýapaly bolsunlar. Sağ ol. Hemme kim bilmedmeýän bu soraga belki jogap berkeçensiň. Aýdym sağdan ýerden höwesleri dinlädip başladyň. Aýdym sağdan başlan ilkinji höwesim Badar Pürjäýew diýip men kakam pakyryň bir jigisi bardy. Badar kakam ýene oturşykda öýler şeýle oturanlaryny öýdi hatda. Gitarada aýdym aýdýardy. No любительски. Ýene öýçe aýdym aýdýardy. Olen şoň ýanyna oturup gidijek wagtymyzdan şoň ýanyna oturup dinläp şol ilkinji menem şunu ýaly aýdym aýdam diýdiren, höwet etdiren adam ilkinji. Soňra Mehmet halipalar we Pelwan Halmuradow, Annagul Murat Durduýew halipalarymyň aýdymlaryny dinläp şeýdem aýdyma höwetlenip soňra aýdyp başladym. Gaty gowy. Belarusiýada okudum diýdiň. Şo Belarusiýada okuyan döwrüň aýdym aýdýardyň. Näme üçin ona gitdiň-de? Başga spesialist. Intak. Öwrenip berdüm de gitarany, öwrenip berdüm. Berden gitmän kämem ýoşluk bilen öwrenip berdüm. Aňryk barwam öwrenip berdüm. Ýöne aňyrda da kän konkurslara, atlara. Şo wagt intak anyk bilen okun Parahat Pürjäy boljak. Ýok. Ene höwesim bar. Parahat öz stilinde Türkmen aýdymçylarymyzdan kimiň stilini özüne meňdedýän. Ýani men şuňa meňdeşirek edip aýdýan diýen. Olar dogrusyny aýtsam halipalar, ýani gaýdy bellek geçinmeýäli Pelwan Halmuradow hem Anuş Murat Durduýew men öz alyp barýan ýolumy şolonqa meňdedýän. Stilim, şol stil, şolonqa meňdedýänler.
Kelen müzikden gerem soru. Hayfa Aydym bilen ve näçinji ýylda tanaldyň, ýagny meşhur boldun? Ol hiç kime de var. Sekret del 2012-nji ýylda işlendi, 2013-nji ýylda uzer neme doğrady, teşnemen boldum diýen aýdym. Türkmenowada o teleýylymna çykdy, şondan soň meşhurluk galandy. Indi şu taýy soru dörýärde. Aýdymlaryň bilen has meşhur boldun ýa kinofilmlarda rol alıp has meşhur boldun? Ilki men pikirimçe aýdymym bilen meşhur boldum. Sebäbi birinji aýdym şol teşnemen boldum çykanyna bir halk tarapyndan kän bir interes döredi. Şol aýdymyň gowy eken, şol ýöne berýär. Şu konsertlara da baramyz, aýdýardylar. Ondan soň uje ikinji aýdym çykdy ýylyň ortaragyna soň üçünji aýdymym Türkmenowa teleýylymyna neme goýardyk. Täze filmine. Üçünji aýdym. Ýadyňa düşýän belki bilýän, belki bilýän. Taklan ýarym, ýylgynyşyň sowadet diýip aýdym mat, şonu kino hödürledik. Kinoda geçti, kino düşüp, ýöne soň kino düşmäli özüm gowy görýärdim. Aktyorçuluk okuyum 10 ýaly bir güýçlü bolmasa da, ýöne özüm höwet edýärdim de. Onuň nähili kinolar bolsa meni ökman rollary alyň, men höwetim bar diýip. Ja, to. Indi şu taýda bir ýanky ýere goşup geçeli, aýdymlaryň bilen meşhur bolanyň bilen kinofilmler bilen başga bir derejä aly. Men pikirim. Belki şu kinofilmler bolmadyk bolsa, parahat birje tanalýa, bilinýär, ýöne ýürüýte şu kinofilmleriňdaky roller bir hilek başgaça awra berdi. Bu men pikirim. Köp adam diýär. Kinolarda, şol täze filmlerde düşümde köpsi gowy görülüp, aýbyr 4-5 tan kino sürülen bolsa, şoň ikisi gowy görülüp aýtdylar da, şol kinoda gowy rol ýagny. Diňe aýdymçy hökmünde söýülmän, hem aktyor hökmünde da. Aýbat o wagtda bir 20'lerde boldy, söhbet Jumaýew bilen bir kino düşüpdik. Bir Gülale Kulmuradowa. Baş rolda üçüýmez. Olam täze filmdi. Sonra söhbetiň söýüşýän gyýdynyň men başlygy magazin. Sonra da söýüşýän gyýdyny alanym üçin şo wagtda kän. O rol ol bir kino. O ýerite durmuşda da sen şeýlesin diýär. Kän boldy da. Gowy, ýaşy gowy. Indi başlaýar, eýen bilen biziň stilimizde hökman ortaň diýişä gluboký wody diýär, şoňa gidýär. Arada S-Bitter label'ına goşuldum. Köp bolmanım S-Bitter label'ından aýryldım. Label diýerimizde bir muzykal, bir prodüserin, bir centr diýsegen bolýar. Indi düşünmedik adamlar üçin birden ýalňyş düşünmän men bir düşünen oklarla diýjek bolamok diýen. Birden bilmeýän, şo sözüň manysyny bilmeýän adamlar üçin sağ tarapdan, aýdym tarapdan label hem de taýinlap bir aýdymçyny proýektlaryny taýinlaýan bir firma diýilýär, muzykal centr diýil, şoňa label diýilýär. Näme üçin goşuldun we näme üçin aýryldın? Onu başlamyzda Süleymanjan aslında men janýal dostum. Onuň maşgalamyz hem dost. Maşgalamyz olan maşgalasy bilen biziň maşgalamyz dost. O gatnaşýar. Şonda oturan yerimizde gelseňe talandyň, menem adabım. Men aýtyn aýdymlaryň ýazyn, senem aýdymyňy ýerine ýetir. Gowy aýdymlar ýazyp bereýin men. Dost ikimiz şon ýallaga işläýip şey başladyk. Birden boldy da, ol plan ýokdy olar ýa. Onuň zat no şeyden mi de warady, label edil. O ýöne menden öňüm oň öz pikirine bady. Label etmek. Mäti bady bilýän bolsaň, mäti. Bady onuň şon ýaly bir zat edellidik. Soňundan goşulyp gider her kim täze aýdymçylar we aýdymçylardan goşulyp giderlerde bir ulu bir neme der, label der, belki başladyk. Ondan Süleymanjan näme razyk. O menden beter, men ýalta diýden, ol menden beter ýalta da. Onuň awy işlenilmediken, neme dilmedi bolyn. Onuň luçy men özümi işleýän döwürlüm çalty işleýärdim diýip men onuň soň üçin. O taýda o bir kontraktly adam ýok. Ol diňe dostluk. Dostluk. O baglaşy. Başga iş satdy. Şo label
dowamında Esbiter bilen fitimiz barmy? Şo ýadyma düşýär. Hawa. Fitimiz bar. Şoň men bir säheljik ýadyma düşýär. Ýene biri bardy ýalňyşmakmy? 3 kişi bolup aýtdyň, 2 kişi bolup aýtdyň. Yok, neme? Süleyman bilen bir duetimiz bardy, Mehri bilen. Kim sorapdylar da Esbiter bilen näme üçin duetler ýok diýip şoň jogap goýýar. Bar, Esbiter bar. bilen duetler bar. Esbiter bilen label'dan öňüm yok, label dawagdym. Label dawag. Neme hawa, duet bar, ýa-da Pürje, Parahat Pürjeýew. Gaty az, täzelik ködürleýän. Şeýle diýeli ýylla bir aýdymyň tutsa, on bir ýyl arkaýyn ýörýän. Näme arkaýyn bolýar? Ýaltalyk diýip düşündirip bolýarmy? Diňe başga hiç adam diýip düşündirip bolanok. Täze başga da bir pikirde kelle bar, ýöne ol уже оправдание bolup gidýär özüm. Оправдание diýän mäme düşündirjek. Köp ýat käni iş etme, ýöne bir gowda et diýilen bir pikir bar. Ekezi. Ýöne olýam оправдание. Основной ýaltalyk. Evet, egon şey doýurýan da. Основной ýaltalyk. Niseret sen aýdym çıkaran töwerem aýdym çıkan wagtlaryny ne ýurdumyzyň iň gowy bir 10 aýdymçylarynyň biri bolýan da şo çıkan aýdym çıkan döwründe. Başga wagt aýdamakdan şo aýdym çıkan döwründe. Inni häzir diýeli hemişelik ýurdumyzyň iň bet 5 aýdymçylarynyň biri bolmaga näme päsgeli berýär? Ýaltalyk, kakak başna. Ýene. Ýöne asıl men dinleýijilerim ma Allaha jana şükür olar söýüp gowy dinleýänler bar. Şolar üçin işleýär tabi. Onuň hökman ol 5-lige, 10-lyga girmegen däliýet. Esasda çykarýan aýdymlarmy dinleseler, belki gowrak, öňküden hem gowrak aýdymlary bolup, täze dinleýijilere ödüne çekip bilse, oňa ýeter zat ýok. Oň ýaly pikir ýok, hökman plançalyga girmeli, Ýöne esas şol meni dinläp, gollap dinleýän muştaklarma, dinleýijilerime esasy aýdym hödürläp bilsem rahy ýaltalykdan ýaňa diýe. Innik soramyz Türkmenatdan, Kamil Marketdan gelýär. Parahat Pürje aýdymçy bolmadyk bolsa kim bolardy? Ony kän soradylar. Öňüm kän jogap berdim. Ýanyň söndürjü, pajarnik. Ve okan uğrum, kakam pakirin uğri. Ýanyň söndürjüde. Şonuň şo öz uğrundan uğratdy meni okuwa. Aslında da men özüm berde okuwçy wagtym ýadyňa düşýän bolsa, men orta mekteplerden alıp pajarny ýarşa gatnaşdyrýardylar. Stamitrovka, estafeta, beýleki şoňa gatnaşdyranlarna men gowy rezultat görkeldim. Ýaş okuwçy wagtymda. Sonra kakam pakir höweslenip meni ýanyň söndürjü pajarny geçjek bolup uğratdy ýürütdi şol okuw. Eger aýdymçy bolmadyk boldum pajarnik boldum. Professiýa şonu okudum. Şo bolar. Siz markete näme üçin gelýäňiz? Diňe söwda üçinmi? Ýa-da Ýok, diňe ur söwda üçin däl. Ýagny marketimizde meyvelerin ve göğe önümlerin iň saylamy ve ter görnüşleri. Süýde önümleri bölümü diýsem, diňe bir ýurdumyzda öndürilen süýde önümleri dälle. Eýsem, dünýäniň belli brendlarynyň önümlerini hem satyn alyp bilersiň. Bizim yeni orayratin tarafımız Kamil Market konditor önümlerini öde öndürýär. Hem de iň ýokary hilde size hödürleýär. Sağ ol. Türkmenabat şäherinde Döwrat Süýde Amerikandäki Kamil Marketde sizi hoş gördüm. Tas sanýatdan çykypdy. Kamil Marketde 200 manat söwda eden her bir müşteri gymmat bahaly sowgatlar utmak mümkinçiligi berilýär. Otuşuňyz nesip etsin.
Didar Muhammedov haýyşdypdyr. Ne? Teşni den aydymyny janfetde ýerine ýetirip berse. Bolar, uluky wesilen. Gitarany eger mümkin bolsa alyp berýär. Teşnemen bollum, teşnemen bollum, ol gara saçın ele almadım. Nem üçün sen menin sevgimi duymadın, haladım, sayladım seni. Teşnemen bollum, teşnemen bollum, ol gara saçın ele almadım. Nem üçün sen menin sevgimi duymadın, haladım, sayladım seni. Edebin bendetti görküme meni, edidim yalvaryan yanlarıma meni. Gözümün görücü, gözümün nuru, haladım, sayladım seni. Gözümün görücü, gözümün nuru, haladım, sayladım seni. Gelsene gıyma, bakayın sana, yürekten ince yol çekeyim sana. Men aşık yüreğim elmadam azar sana, haladım, sayladım seni. Lelemuz batışın emme kıydın oğudun, şol batışın menin yüreğimi eredin. Bulay sana tüyülüm, bulay sana tüyülüm, haladım, sayladım seni. Bulay sana tüyülüm, bulay sana tüyülüm, haladım, sayladım seni. Berekallah. Normal mı? Berekallah. Sesine sağlık. Ay yürecektin çok güzel. Men pikirimçe şu teşnemen aydım yine bir gedek näme diýelim? Trend bolar, yine bir gedek moda bolar. Yani şu ýazgy, ýürüýte şu ýazgy. Men pikirim. Ne dip bolsa? Parahat pürje bolmak üçin nämeler etdiň? Azanol kän işedildi. Parahat pürje bolmak üçin bäder meni alta diýene şu wagt. Yani asıl tereden de şu wagt soňky döwrak altan ýata diýär. İşler köpsemeýin, işler hem başga da näme. Yani on wagtyna ýaman ondan ýa kän işler edildi-de. Yani şeýle alanda yani böylejuk bir aýdyp bereýin. Ben kaka etrawyna mamamlar kakadan, kaka etrawyna magazyna pradawes bolup işleýän wagtym. Sebäýär. Ondan şunýaly gapyň içinden gulplaýadym. Şo wagt gitara öwrenýärdim. Gitara öwrenip pehlwanyň şol zapslaryny pauzada goýup elini haýysa tarda tutýar. Üçüncü barmagyny näşe tara batýar diýip öwrenýän döwrüm. Şo wagt gap kakyldy da, gap kakylyp planda aljak bolýan bamaý rat ýa ýok gapy ýapyk kameraska işlän okat diýip ay görüp oturýan için oturýan asta berä ýok diýen diýip ünsün bölmejek bolup şolar ýaly döwürlerim ol geçdi diýjek bolýan. Ondan iň bir bölejek şo edilen işlen demelen. Höwäsiň üçin
pulun behidini Aa, qaydyp bilýän. Aa, Şo bir derejä ýetmek üçin bir zat Özünden pistaýetmek üçin o için oturup açan o. ýa-da bu gepleşimde adalarymyzdan diýsem köp sora gelipdir, köp gyzyk soralar beripdir. Ýene bir adamdan gelen sora parahat pürje Aşgabada gaýdan wagtlary öz doğan oğlanyň toýuna barmandyr diýip gurrun bar. Şonu bilesim gelýär. Aşgabada gaýdan nöwrül diýilýän näme? Aşgabada doglan. Niçeri gidem o. Şu zatlar aýtmaly, köpsi bilen oňdan daşdan eşdiýärler. O Aşgabatda men doglan Aşgabatdan hiçeri gidem o. Ýöne şo Belarusiýa bir okuw gitdim, geldim. Doğan oğlanım diýip doganlaryň toýunyň emmesine da gatnaşdym. Bagşy bolup gatnaşmasam şeýle aýdym çawa getirip berdim. Mehman bolup gatnaşdym. Täze dogan toýunda bir edil özüň bagşy bolup dursaňam käbir ýerde näme ondan soň üçin bir çekinjeňligim bolýar. Soň üçin bagşy dostlarymyza haýs edip olar bagşy bolup mene mehman bolup gatnaşdym. Ýöne emmesine gatnaşdym. Mojut ýalňyşyrak informasiýa bolmak mümkin. Ýöre soň üçin de informasiýalar dogry we dürs edip bermek üçin de. Şu wagt köpsün kellesinde men özümi de gyzyklandyrdy da şu tesir okudum etdim. Bam karşılar ýa bir soraýyna diýip bellep we köp adalarymyz üçin isleýän jogaplaryny almak gaty bolmaly. Men dogandamy tanaýan birdir. Onuň soň toýunda mojut men aýdym oturan, göränler. Men mehman bolup oturanym göränler. Belki. Toy boýunça aýdym aýtmadyň üçin, belki görmedik üçin şolar ýa pikir dören. Belki men dogan oglanam kän özüm. Dogan oglanam diýenim kakam men 7 dogana. Şol 7 doganyň ertinde bir koglan bar da alanda. Ondan hemmesiniň toýuna gatnaşdym diýip ýalançy. Ne şu günler ertege mysal üçin toýum bolsa, oňa dogan oglanyň toýuny olar ölçe belleseler çyslosany. Men bärdäki bir adamyň toyun atkaýy. Oňa gidip bilmeýäne. Soň üçin ýöne aňyrdan edip bilen kömek edip mümkin bolan. Aýdym çoğaýyp. Ýöne bolmasaňam adam goýup. Ýöne bolmadan. Soň ýaly birine duşandyr ol. Belki soň ýaly birine duşup mys-myslat bolýandyr. Şu gepleşikde men pikirimçe iň köp adamlar gyzyklandyrýan sora ýaşynyň müňden biri şow, müňden biri proýekti. Gelýär, soňam müňden biri gepleşige juri bolmagy sen höwes etdiňmi ýa saňa hödürledilermi? Hödürledi, ýa hödürledi. Ýani sen diýen men 3-nji bölüminde badyň ýalňyşmy. Bir ikinci bölüm çıkan ýa şo taýda juri meni hem edäýdi. Yok, ýaşyň özüň etdi çağırdy. Ve şo gepleşikde Raýpaýdan oglany ýok diýdiň. Uluhaýp moňa gelýär. Meni gyzyklandyrýan zat şo gepleşikde şol oglany ýok diýdiň. Näme üçin ýok diýdiň? Gönümel bilen şeýle ýumşatma. İlkinci bilen diýjek adama öz pikirim men şo taýda oturtdular, ýa-ni haýyt çağırda. Men öz pikirimi aýtmaga mümkinçiligim bar da. Elbetde. Menim öz pikirimi aýtdym. Ýöne men özüm biraz grubyrak da. Gönümlürak, grubyrak öýde şonu ýaly men. Ondan daş töwregim bilen hem käme hal solar ýaly men. Grubyrak häsiýetim bar. Oň üçin adamy hiç ýeri ýadyr bolmaýar, her kimiň bir häsiýeti bolýar da. Durmuş ýörelgesi bolýar. Şoň üçin gruby diýip kabul eden bolmagy mümkin. Ýöne tak alanda men hiç ýeli ol adama ýamanlyk etjek bolup neme dip zat edip onýalyk pikir bilen. Ýöne men öz şahsy pikirimi aýtdym. Şo taýda meni pikirimi aýtmak üçin oturtdular. Bu mışlar bir aşo gepleşikde bolanlardan birim belki sen ýakynlygynyň men gulaguma geldi, men aýdaýym. Aslında sen ýok diýenden soň meni bir 2-3 sözler aýdypsyň. Ýöne şo gepleşigiň içinde ýok. Kontekstdan şo sözler kesilýär. O taýda bar Ozjan, men aýdan gowda atlymdan gatken zat ketilen. Kän zat ketilen. Ýöne näme 10 gedek birine
Mesela gol Yaşlı ýa-da edip, ýazlyk edip bir gezege mana ýöne bir grubrak gol ýan bolyn, soň 10 tane ýagşylyk gören oklar da bilen anan son ýalak kän datlar, gowlatlar, kän aýdyldy. Ýöne näme ýagşyjana, näme şow gerekde. Ýa-da bilen ýagşyda. Soň sen ýagşyjan gow edip belmeşdiripdir da onu. Sen bratçyk aýdyşyň da. Bir zlodey ýaly Zlodey da men. Teni. Zato proýekt konkret uzunçaýdy. Ufty bet görüldi. Görüldi, neme dildi. Ola şu kontekstde näme ketildi? Doğrusunu aýtsam mana süýnürlen ýerler amma çalazy. Ýöne olatlary näme aýdyp durmak diýäbi. Häzir men şolara aýtsam da desem uje apravdatsiýa diýen ýaly bolýan. Yo apravdatsiýa da men gyzykly sen şondan soň näme diýdiň? Ýok diýenden soň bir zat diýdiňmi? Ya diýmediňmi? Ya diýenden soň näme diýdiň? Şo gyzyk. Maňa şo jogap berýär. Näme üçin ýok diýdiň? Kesdi bolýar proýekt ýardy. Ýok diýenim ol iň soň ol. Ondan ýöň kän zatlar diýil. Ene mysal üçin başga rahat bilýärmi diýenim mara? Aslında başga rahat bilýärmi oljum diýenim. Sonra aslında men alyp bir saýkyn bir zadyň, ýa bolmasa bilýärmi? Şo espitrim bir zadyň alyp Revenin okap awa bilýän. Bir kupletini. Awa bilýän bara taý diýip alyp ýüzüne bir kuplet aýdyk gider öýtdim. Aýdyk gidip ujuwid edip wow, ene men muňa garaşdym. Awa diýdir öýtdim. Men şo niyet bilen soradym onu. Köplük düşünýär, işte men ona halka aýdyp aýtdyrjak, ýa bolmasa abyşna aýdyp aýtdyrjak bolan ýalak diýip düşünýär. Ana narýas kalan goýulan ýa nemedigi şol. Ne şu aýda men ýanky kartinkany opşur jemläň. Sen ýok diýeniň sebäpleriniň biri sen başga bir zat dinlejek boldun, başga bir rap dinlejek boldun, başga biriniň rapynyň haça bir kupletini dinlejek bolup ýok diýdi. Ujuwid edýän bir zat dinlejek boldum. Şeýle bir imini özüň isleýän zadyň garaşdyň da şo zat bolmadygy üçin ýaxşy montajlar ham gowy edip kesip çykdy. Ýerden görün bolsam, näçe jagalar çykdy, zatlar çykdy. Ondan öňe bir ikisine ýok diýdim men. Ýani olar inserilmedi. Olar täbi gysgazyk gön ýok diýip aýrylan, ütköşkä diýilmän. Ondan ýöne birinji diýenime tamam ýady ýadyma şonok. Allah'ın olmuşan ýaly bir oglan jogda ýok diýdim. Olam birazjyk süýnürlen. Ama ýöne çatdyna çaltyrak ýok diýildi. Gatgo, seret ştaýda nokat goýup geçeýin. Men öz adymdan nokat goýan parahadyňda, ýa parahadyň ýüzüni ýujak bolam, maňa 5 mada beren ok diýelim. Şular ýaly bir zat. Bir gepleşige eger men de jüri edip alynma bolsalar, gowy görünmek üçin içimdäkini gizlemezdim men. Ýani diýjek bolýanym, elbetde bir çağajan göwüne de diýjekkä bolardym, elbetde birazjyk ýumşakrak edip, belki parahada ýumşakrak edip aýdandyr. Ýöne ýok, men özüm grubrak aýtdym. Aslına diýdiňde. Diýdiler parahada grubrak edip aýdyp. Men özüm şonu ýaly grubrak. Bir çağan göwüne diýmek ýalňyş bir zat ýöne. Şo gowa aýtmasa gowa aýtýa diýmegem ýalňyş bir zat. Gepleşiň adynyň özi aýdypdyr. Müňden beri. Bir giden talantyň içinden talant saýlamak. Talantyň içinden hem talant saýlamak. Eýem şo taýda kriteriýaň birazjyk ýokardan tutmasaň, o gepleşiň hem manatyny gaçyrýar, hem gyzyklylygyny gaçyrýar. Indi bu meniň pikirim. Şo ýok diýilenden soň belli bir derejede haýp etdiň, belli bir derejede haýt etdiň. Sana näme täsir etdi? Bir zat var ozan. Näme şeri işte haýyr bardyr diýär. Şeri işte haýyr bar. Ol İsmail zanyň özüne de gowy näme boldy? Hat köp inferildi. Men özüme de gaty gowy, men köp ýatdan çykaran adamlar bar. Erbedirek hem görköse ýa-da saldy da aray köpsine düşünýärmi? Interes çekdi näme de bolsa, men onu özüme interes çekdim aýdy begent diýem onu. Prosto diýjek bolýanym show business bulat. Show business. Hemme zat bir dogry öýtberdim bunu näme däl. Soň sen ekranda görýän zadyňy gowy edýär köp bolýar, gowlady. Erbet edýär köp bolýar, erbet gowy edýär köp bolýar da. Soň sen erbet maňa näme etmedi. Ýöne bir adamlaryň nämesi pikir ütgün. Pikir hawa näme denir?
Ýöne men hiçsine de bir erwet niyetim ýok. Tagalanda hiçsine bir zilitse eden oklar eden ok. Yani erwet komentarlar Spokojno kabul edýär. Täbi kritika bolmasa bes bolmaýar. Bolýar. Kritika bolsa men razy, ýöne haýtyň ýalňyş görnüşler bar, şolar bir açyk medeniýetli. O birazcık. Yeni bir gıdıklandıryan sowal. Soňky birinji diýenler bar da. Sen özüň hem şo gepleşikde şeýtdiň. Iň soňky. Soňunda ýok diýmelseň. Birazcık gatyrak aýtdym. Ýok, men özüm grubrak diýenler. Özüm öýde de şonu ýalmam özüm. Grubrak, gönümölrak. Adam onu men edeýin diýemedim. Elbetde şu adam käwat ýalňyş ýa-da zapisyň gidip duran ýalňyş ýa. Şu hakyk şu proýektiň içine girýär, ýani şu zapis görünüp görülýär, soň meni erwet kabul ederler diýip pikir eden ok. Şu pikir etmen dogry çöwür bolýar. Şu wagt men pikirim bar, pikirim mara. Hakyky gowuyn saýlamak, gowudan gowuyn saýlamak özüm. Ýöne gowuynam däl. Ütköşükden ütköşük saýlamak niýetde bolly zritil göz bilen teredilen ok owa. Onuň aýdýan danym soňundan grubu bolanam soň özüň bilýän. Ýöne men hiç açanam öz ýüregimdäki pikirlerimi daşna çykarayyn, şol grubu diýeýin, neýin diýeýin. Şol men hakyky men şol. Men şol ütkötmeýän hiç açan. Hem diýjek bolýanyň meni şeýleligim bilen kabul edin. Ol adam hemmekşem mara ana Allah Taala görüp dura. Her kimin häsiýeti bir hili ütköşük grup bolanmadanma ýöne şeýle bir adamlar bilen bir kömekde edýär, ýüreginde ýöne gruby, öýde alyp barşy grup. Onuň şonýallar bar öz aslında içinde ot yanıp dur, görüp ýöne ýasamadan neýinze bolup bara döwden allar ýanlary bar. O zatlara uza düşünýär. Onu diňe ýokarky bilýär Allahdan. Elbetde. Esas ýüregiň ak bolmaly. Gyzyklandyrýar diýsem gyzyklandyrýar. Şo gepleşikden soň toýlaryny äli ýitkedimi? Gowy. Adamlar bir Hudaýa şükür edýär Allah jana döni. Gowy adamlar bar. Toy barýan soňa, gyzykly soňa. Staraýşsa, gyzykly soňmak isleýän, beýdiýän. Adamlaram näme? On ýalarda sereden ok. O sen ifasat adamlaryň toýuny gyzykly soňsan bolýar. Elbetde. Gyzykly soňmy? Bol seni näme diýerler? Ýöne interes has galdy. Hype has galdy şondan soň bir hili. Öň biraz haýatdan çyksanam bolsaň, indi garaýşlaram başgaça ütgödi bir hili. O zatlar üçin Allah Taala diýene şerişde haýyr bar. Diýmek o soja şeýrini Allahyň öňünde iter goýurdy, ýok diýip gatyrak aýdy. Ýygy gowur bolýar bir açyk käýnerler, bir açyk halamallar ýöne. Bir zat. Şolat şonka bolmaly eken. Ýagşy da şonu şeýdip kesip goýmaly eken. Gyzykly bolsun bilen, basmaky köp bolsun. Stop bir zat näme almak üçin bir zat jertu diýenýär boldy da. Ýöne janlar ta bolsun. Diýär hili zat, erwet zat ýa-da boldylar, gowy zat ýa-da boldylar. Men näme neýtral kabul edýär özüm. Elbetde. Täbi olaň pikirini aýtma haky bar, edilmeýän şo gepleşik. Kritika gowy aýtma hakym bar bolşy ýaly, olaň aýtma haky bar. Men hiç neden zlanydyr. Şo şowa gatnaşanyň, ýani sen şu wagt pişman edemok. Ýok. Şowdan soň gönjürlükden aýrdylar. Mihman hökmünde, esas mihman hökmünde gatnaşan. Şo gaharyň getiren okmy? Sen birçe sözüň üçin sen jürilikden aýrylyň, bolýa ýerine halypasy gelendir, o aýry gurun. Ýöne diýjek bolýanym, gön sen aýrdyň, sen mihman boldyň, bir esas mihman hökmünde. Aslında niýet bilýärmi näme? Üçüncü jüri hemije çaljylyp durýan no bar. Üçüncü jüri bar, mihman, her gedek bir mihmandy. Rüstem Halif bolly, soňmen jüri nemetdim. Diýjek bolýanym, üçüncü jüri mihman hemije. Onu ýöne Pelwan Halipa goýulandan soň, Pelwan Halipaň näme? Ähli edep ahlaklary, halipalygy ýerinde. Ýa-da hemme söz nemeti ýerinde. Ol näme de bolsa olar halipalar bizden çöregi ýerräk ýenne. Esasam
Ben hemmesinin adyny aýdyp biljekkä, ýöne esas emine pelwana sözü zady ýerine. Onun şoň üçin on çalşmagyň uje esasy ýok. Şoň üçin çalşylan. O indi proýektiň gejişine görä da, o pelwanaň özüniň ýaşynyň özüniň pikirine görä hereket edilýän. Murat Molla bilen Amerika gitdiňiz. Amerika gitdiňiz, Hollywood ve dünya derejesinde ýyldız bolan adamlaryň ýürüten ýyldızlar bar da, şu atlar ýazylýar adetçe. Ve şo taýa baryp siz Murat Molla, siz öz atlaryňyzy ýazdyrdыңyzlar da. Şoň tölegi bar, belli bir tölegi bar. Ýadymda $20, $30 tölegi bar. Şo tölegi tölenip, şo her kimin boş ýeri bar ýürüte. Isleýän adam gelip şo taýa adyny ýazyp, harp çağlarını koyup, surata düşýär, video düşýär, o höwes edýän. Gowy etdiňiz, o bir interest öretdiňiz, adetdiňiz. Ve şonuň hakykat däl bu her kim adam edip bilýär, her kim öz adyny ýazdyryp bilýänligini köpçülüge aýtmadyňyz. Fakedygyny köpçülüge aýtmadyňyz. Ve gynansak da ine käbir adamlar bilen okdur şoň şeýle edip bolýanyny, fake edip bolýanyny, sebäme kommentariýalaryna gelip berýän hakykatdan hem şeýle edip ananan adamlar bar. Ve bu ýalňyş bir zat. Men pikirim boýunça sebäbi şol adamlaryň şoňa inanmasy ýalňyş. Ve siziň şonu hakykat däl şo. Ýöne video üçin, ýöne surat üçin fake ýasalanmagyny aýtmadyňyz. Näme üçin? Ýok, olay hem öýde görünüp dura. O taýda. Daşy Orta Aziýadan hem aýdysmýandy. Jack Chan'ın Bruce Lee, Jack Chan. Ne diyecek bolýan. Ýöne inseren oldum, men şu taýda oturup diňe arzu etdim. Men şu taýda adam ýagyldy diýmedim. Arzu etdim. Allah'dan, Hudaýdan hemme kişä, hemmesini o tişgärlemede Türkmen döwletimizde. Hem maňa da şuňal adyny ýazdyrmak nesip etsin diýdim. Onuň özleri onu aýny adamlar näýle kabul et? Bara nemeslerim Eýem düşünýänler bar. Bilýänler bar şonu edip bolýanyny, edip bolmaýan, bilmeýänler üçin aýdaýmaly şeýle takene düşünýärler bir. Sen ýa soran bolmada. Şeýle. Soran bolýansa gezdik bilen. Ene bir seni zor. Ýok, men şo wagt gawat gelmedim. Şo wagt gawat gelemasa storiesy düşürip, şo soraw bileti gelýänler üçin aýdarym. Bira şo taýda özüňi ýazdyrdың, şonu aýdyň adamyň köp. Ýok, hem şo hakykatdan hem şeýlemi kädip ananan wagt bilýän. Goý näme de anantynlar, men üçin anantalar gowy. Näme üçin ýalmalylar? İnşallah diýmeli. İnşallah. İnşallah. Nesip bolsa diýmeli. Türkmen, biziň türkmen sunnatumyzdan şeýle bir ýazylmaly adamlar bar. Nesip bolsa diýmeli. Men ýa diýdim, fake bolmaly däl, original bolmaly. Ana şoňa sana nesip bolsa men öldürülýän tezinde de bar. Ýöne biziň türkmen sunnatumyzdan hakykatdan hem şo ýerlerde ýazylmaga dastoýn adamlar bar. Şoň üçin nesip bolsa, Allah'dan her kime nesip etsin diýip men dilek etdim da ýöne. Nesip bolsa. Amerikadan başka haýsy ýurtlara geldin? Amerikadan başka kän ýurt gedildi. Ozan, ha, ýöne olan her birini tana oturmaýyny. Ýöne sen ne Turkiýada öýdüň bolup gelene. Men Turkiýa gidip göremok. Yani Turkiýa, şonça köp ýurtlara gitdim da, Amerika we Ýewropa gidildi, ýöne Turkiýa gidip göremok. Turkiýa gitmegem bir arzuwym biri, görsem diýen ýerler bar. Ol her hili aslında gowy ýanym men dağ etekdäki şo pляжlara, atlar, şonýala nemelerini gowy ýan. Ýöne Turkiýa gitsem ýokman, siziň nemäňler bar, Fitch House. Ama ýokman girmeli. Indi şu jasyň girjek opurundan ýa, Fitch House'a barsaň ýokman mehman bolmaly. İstanbul'a barsaň ýokman mehman bolmaly. Indi şu jasyň girjek opurundan. Daş. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldiniz. Nasıl yurtta bize Türkmen tamamlarında küyüt etmeyen salgıyımız Fitch House. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Ne olsa üçüncü katımız var. Doğru mu? Fitchi, somsa, bürük, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen tamamlarının
Ähli var. Size bilmedim, mene bu zatdan karşısında durup bilemok, bana noş olsun, işlemem açık olsun. Bu sorular aslında girip durmak doğru mu, yanlış mı bilemok yani. Kän sorullu ve mışmışlar var ve men özüm eşitdim şu adam, şoň üçin gyzyklanýan. Kakan aramızdan birden ayrılmış. Jajynykdan olsun, yatan ýere ýaty olsun. Kakan pahyr var abi. Men ýa-ni jowan ýaşadykda kiçidim de. Kiçem däl, ulum däl bolýan ýöre çağadym men. Onuň birden aýryldy diýenler sen ýalňyş eşitmädiň, dogry eşitdiň. Birden garaşylmadyk ýagdaýda, sagdan adam garaşylmadyk ýagdaýda birden aýryldy. Onuň men garaşmadym da, şoň ýaly birden nemet boljo. Men özüm Belarus'dadym. Onuň aňa okap gördüm. Birden habar geldi. Näzmi wallahi men ana bilmedim hiç şeyli. Şo derece birden aýryldy, ýokam sagdan getip gören adam da. Şoň üçin Sen gelip yetişmedin. Ýok, men gelip yetişmedim. Şu kaka tematyny açaňda içiň ýakyp öldürýän adam şo da. Bir şu gelip yetişmedim kakam, öz kakamın üstüne gumamat bilmedim diýilýän pikir gelýän daýlan. Hemişe de şol içimden iýe. Şoň üçin jaý jennetden bolsun Allah'tan ýöne birden aýryldy. Kakan ir, kakan birden aýrylmak sana näme öwretdi? Kakamın birden aýrylmagyma atykän ady öwretdi. Ozan yaman çalt ululmagy öwretdi. Gaty çalt öýüň jogapkär bolmagy öwretdi. Mert bolmagy öwretdi. Halal işlemegi, halal rahmet çekmegi öwretdi. Doğrusyny aýtsam kän zat öwretdi. Ýöne her ýerden tanar ýaly kakan bolan bolsa olur ýaly duýgulary. Men hiçmede bir dilemok ýöne başdan geçirmedin hiç kim. Ýöne kakaly, ejeli öý jennetdir. Kakan bolsa, ejeň bolsa dünýede başga hiç zat gerek gel eken. Soloň jan saglygy, soloň ýylgyrşy, soloň bir bileje çaý içip oturup göz-göze seredişmeginiň özi dünýäde näme üçin ýaşaýanyňa jogap many. Many iň uly baýlyk diýen. Şoň üçin diýilýär-de adam baka gadryny bilen. Aýby çağa darazan, gater we çağa diýip, mesal üçin gatyr jowan ýaşda bol ýöne kelle çağa diýip. Onuň gadryny bildik kanýaşda men şo kakam pahyr görsem hukman silagly hormatly, näme diýse ýok, näme etmeli bolsa men taýyna silagly hormatly, oňa söz ýok. Ýöne nämede birden gitjegini bilmeýän soň bir her gün bagryna basyp oturup gadryny bilmeýänler diýen ýalap aýtjak bolýan ýöne oýdyl gadryny bilmedim diýsem ýalňyşlar. Ýöne şonu eden etmeýänler demler. Bazı bilen her bir oturup şondan köp zat öwrendik, ýene de känli köp zat öwrenmegimiz gerekdi. Ýöne şolary ýetişmedigem diýenler. Ýöne bir içinden bir zat olýar men kakam gatyr we goýarýadym. Ejemem gatyr we goýarýan. Ýöne al ýüregim kakaçyly. Onuň kakam bagyryň şol meni has janym ýakýan zat şu ýöne bir üstüne gumam atmagy ýetişmedim diýen. Hatda şu ýurdumda bolan bol aýsam da diýip özüm için men ýa-da şoňa käme oturup. Hemişe
gözümden ýaş aktarasym gelse, oturup şol öl kakam üstüne gumumaty bilmedim diýsem boldy, bokurdagymda bolýar gözüňden ýaş akýar. Şol içiňden ýýän eken. İçindeki so juwan ýaşly parahat ýadyňa düşýändir gönül. Şo Şeýle bir pikirler boldy. bütün durmuş üýtgedi de. Gözüňe sen durmuşa hiç ýeler ozy. Taýin nälintek. Entek sen dogonyňy, ejeňi eklemäge, entek taýin näl ýagdaýyň ha. Bardanam şol ýükü üstüne atýarlar ha. Jek özüm geçip oturup Allah zan meni näme etsem kan bular näde beklesem kan diýip pikir edýärdi. Hakyt gorkýadym ha. Durmuşumda galan gorky ýalan. Ananay. Ene hakykatdan ana şonda gorkdum. Allah zan meni bular näde beklesem kan diýdim de. Ejemi don näde beklesem kan diýen pikir meni şeýle gorkuldy. Kakam şonu kıyınçılıklı, yani yüzürünü arkayın çözüp ýören eken, ne durmuşda olin men şonu bilmändim eken. Durmuşun bar, bütün meselesini kakam çözüp ýören, şonu düşündüm. Şonu düşünüp kaldım. Gepleşiklerin birini mal baktım rahat diýen. Mal bakma, bir de Türkmençilikde adaty bar da. Men kimçe 100% oğlanın 70'i bakan oğa gidende pastayan bakmasa da yani pastayan bakkan oğlanın garnaşmana. Gar kuvvet ediyor bak ya. Veştim men mal bakamda öýdekiler bilen okdy diýdi. Soň aýtdym. Bilen okdylar näme diýenler. Indi meni aýat ejem zat ere sahap bol, güne çykma, owa kanikula aýtdym da. Güne çıkma kellerden günü geçireyim, eyle beyle rahat deyip sonu näme diýdiler. Ondan dogondan bilen, şo diýenki dogon oglandan bilen sygyr bakmagy diýdik. O uly ýabyň boyuny nowur diýip bir ýap, bady soň boyuny fırlamy goýberýärdi, fuwa düşýärdik, näme diýdik, rahat diýdik. Ýani şonu başda da kakam ejemle bilen okdy. Mala Somal bakmağa aýtmagy diýenim. Soň gelip geň gördüler näme dip. Esdik. Agam adam aýtdy da paraga to gidip Rahim dagy bilen Agam Murat dagy bilen Batyr dagy bilen gidip mala gör on perezwad edip görmäň ol şäherlice saga diýip taw eljiretmäň. Ay gully aly öwrenşip gitdi o alat bana sonda da bilip galanma kakam da geçen da. Mal bakmağa gidemizden aydamızda yürüytü şoň gyzygy wady. Suwa düşmek üçin yürüytü diýdik. Mahallar goýbersek, gönem suwa düşsek diýip, atdyň aşagyndan. Suwa düşýärdik de. Saça döwründe gaty gyzyk şol atlar. Göhür Çariýew şeýle soraýardyr. Egerde birden başyňyza kynçylyk düşse, ilkinji jaňaçy adamyňyz kim? Ilkinji jaňaçy adam Türkmen, ejem gelinim. Türkmen. Nasyňa bir kynçylyk düşse elbetde öýdäkler jaňaçy. Başga. Myş. Buna ýakynlangan eşdendim. Ejeň sen gepleşiklere gatnaşma diýipmiş. Saňa. Ene ýüregi-de, Rozan. Diýipdir onu, men dogrumy we näme şun şeýle diýip sorajak opdurman şon diýipdir dogrudan hem. Özüň gory diýende, özüň gory gözdilgen. Bilemem. Ene ýüregi-de bir da duýýandyr da kim bilen. Şoň üçin. Şo gepleşiklerde men pikirim sen aýdymda, klipde ýa kinoda belli bir obrazyň bar, şo obrazyň daşa çykan ok. Bellenen, taýlanan bir obraz. Bu klipde mysal üçin men aýdymda obraza girmeli, ýa köýmeli, ýa köýdürmeli, ýa bu klipde mysal üçin tanysman, Şadyan bolma, obrazyň taýyn kinoda edil şonka obrazyň daşyna çykylan ok. Şo obraz bolýar. Ýöne gepleşiklerde obraz ýok. Gepleşiklerde sen. Ve ejeň seni hemmeden köp tanaýar. Ejeň sen içiňi bilýär we ejeň ýanky diýişiň ýa sen grubulugyny bilýär. Ejem bilýär. Şo sebäpden bolupdyr.
Artık maçlı yapıp edeyim son için var mı diyeyim mümkün. Yo ejem grubu doğum bilýär men birazajyk gönümelligim bilýär. Ondan bir yüregimdäki ne o ýa-da diýişime iň soňky birinji aý diýip goýberýänim bilýär da. Nama soň üçin diýän bolmaly. Seni goramak için. Goramak üçin diýär o ýene hukman. Şimdi gelýäs peltepe soralamdan. Yani durmuşy soralamdan. Durmuşdy puşman edýän adam barmy? Puşman edýän adam kän. Ýöne şoňa kellen beremok. Men şunu ýaly sen sorasaň, şunu ýaly bir sorasa aýdaýmasam, ýatlaýmasam, şolary ýatlamagam dar. Kän puşman edýän adam, o haýsy tanajagam bilemok daýjak. Tanap geçmege mislemok diýen ýaly. Kän. Ýöne eger ýöne neme edip dursaň aýdyp beräýmeden ýöne Eger mümkin bolsa, eger gil däl bolsa. puşman edýän zadym mara taýlanda kän haýsy tutjagym bilemok zat. Haýsy tutup aýtjagym bilemok. Şo derece köpmi? Kän. Mysal üçin bir aýdym çykardyň, olam kän halk köpçüligini halamady. Wagtson çykarmalam diýär ekenim aýdýar. Puşman däl iş ýalňyşlygy bolup gidýär halkyn. No şolam puşman. Ondan soň ýaly kän melç özüme ýüregim alýan şolar kän. Ýöne aýyrýan özüm bir çüýde edip. Aýyrýan şonu çykarjak bolýan ýüregimden çykarýan ýöne şunu ýaly bir ýatlaýan hukman. Uluçu şonu ýatlamanyň o. Şeýle onda bir puşmanlyk aýtyp berjek ýaly. Ay puşman. Aýdyndan başga. Tanım Aýdym aýdaly puşmanlar aýtma. Häzir illik soralym, has kyn soralar gelýär. Suwjady çeýin. Sen häzir men taýlandyr bira. Isteseň senem bir suwjady iç. Illik soralym, teltepe soralar. Ve men firmany soralym bar içinde. Men gowy görýän soralym. Men diýsem pikir etmem, özüm dizdim diýip men hemişe soralar berýän şoň üçin. Olmaýyn diýen. Käbir puşmandan öle halk köpçüligine aýdylmaýar. Elbette. O elbette bira. Agyr puşmanlar jonýalak. Soň üçin aýtmaýyn ýa. Doğru. Baýlyk sen üçin näme? İlki bilen baýlyk. Asıl bolsa şu wagt hemişeki dijurun jogap, can taglygym bolsa, adym bolsa diýilýär. Ol hükmay duratda birinji oçur. Can taglygym bolsa baýlyk. Ýöne baýlyk diýip eliň uzadan ýerine ýetmegi baýlyk. Diýip pikir edýän mene. Can taglygym bolsa, agdyr bolsa, maşgalaň hemem bir edýän işiň uğruna bolup dursa, şo bir eliň uzadan ýerine ýetip dursa, iň uly baýlyk şol inataň can taglygy, iň uly baýlyk maşgalaň can taglygy, iň uly baýlyk. Maşallah. Belli bir aprzileni ýok. Bütün bir maşgalaň bolup, Bir belli bir men üçin baýlyk plan diýip bolanok daray. Sen üçin baýlyk Lamborghini ýa Dubai'da penthouse der. Yo, это уже näme diýilýär? Olayam imуществоmy Döwletli. Ol däl. Kän dat baýlyk. Kän ahal şeýle bir ýagdaý bolýar da oza. Ýöne arkaýyn öýüňde ýerden turup häzir men wara plan ýerikdeýin, plan iş çagarlam edeýin, plan edeýin. Soňam çağırjyklam, balajyklam, gujaklap gelip çyksalar bilen multik görýän, kino görýip ýataýynda, gel diýil jalaýynda diýär. Şolum daşy iň uly baýlyk, şonu edip bilmeýänler amma. Şonun bagda. Şoň üçin durmuşda Allah Taalaň beren her bir taňa geçilen zat baýlyk. Eger ýaşamagyň bir ýyl galy diýildi.
durmuşda nähili derejelere, nähili yerlere yetmek islerdim. 1 ýylyň galdy. Ha, diňe derece etmek hakda gurrun edýär ýa-da Nähili 1 ýylyň yerlere galdy. yetmek. Näme ederdiň? Ha. Hop saldan bolam, so näme ederdiň? Näme ederdiň we nähili derejeye ýeterdiň? Derece etmek üçin bir günem etip bolýar. 10 ýylam käme halady bolýar. Taýganda da belli bir derece etmek üçin 10 ýyl ady bolýan ýerim, bir gün etip bolýan ýerim. Ýöne men derejem apşaladym, etmedim 1 ýylym galan boldy. Derece plan derece etmek diýilen arzuwam etmedim, pikirinem etmedim. İlki bilen ne üýümden diňe çykman çağaçyklamy ejem uzoklap ýatardım. Gün-günden wagtyň adalýar diýip. Ýakyndan bilen geçirerdim wagtymy. Öňgidip görmedik ýerlerime giderdim. Çağa ýakyndan bilen. Dünýä gezmek islerdim. Putschestiýa. Hem näme? Näçe wagtym adallygyça da şonça da bir ýakyn, ýani şo ýakynlaryňa has öňküden beter ýakynlaşmak islerdim. Emme göwüne degende bagşla diýip çykardym, ýeke ýaltanman. Başka adamlarda iň köp gözleýän häsiýetiň näme? Başka adamlarda köp gözleýän häsiýetim bir neme bolaýmasy? Tos jogap bermemek neme där o? Bir näçesini aýt. Eger birini aýdyp bilmeseň. Gözläp adamlarda maňa bolan atnaşeňýasy menki al bolaýsa da. Iň uly gözleýän adam şol. Men şoňa bolan atnaşeňýam ýaly bolaýda da maňa da şoňa atnaşeňýam. Şo häsiýet gözleýän iň esas. Iň uly gözleýän adam şol. Sen bilen atnaşdyňda şu wagt senem maňa edilmeň garaýşym ýaly garaýsaň da diýilýär. Zady gözleýän dende. Özünde iň halymyan üç häsiýetiň näme? Grubus, gödöklük. Näme diýilýär? Bizat beýstindir. Bizat beýstindir. Näme beýstindir bolýar? Bizat. Kän ýerde şoňym meni ýaman kän padwaý diýdi. Näme aýtykmynça şo? Näme beýstindir? Ha? Görýärmi alty? Jogapkärçilikdir. Jogapkärçilikdir. Şo häsiýetiň üçünji? Üçünji alamyzda Meňe 2 sany ýerde häsiýet. Magal nämes gowy diýsen? Ýok, emmet gowy diýär. Ýöne 3 dönem käne sana oturdum. Ýöne edil grubus we gödöklük, günümellük. Ýöne bir zat demesem, şonu aýdasym gelip içimi tertip barýar da, bir zat görsem. Şoňda saklap bildim. Şonu bana ne tansa adamam bolsa var, ýalňyş edip duran bolsa, şonu ýalňyş edýän där o diýetim gelip dur daray. Bilýärmi? Şonu ana aýarsan. Şonu aslında aýtmaly däl, ýöne şonu aýdasym gelip dur da. Aýdasym gelip içimi tertip gelýär da. Ýene şu sora gowy dikkat ber, dikkatyny. Iň köp yalan sözleyen çeman ya da sözüm. Iň köp yalan sözleyen çeman. Howzara. Yalan sözlemeli bolýan. Taýlanda känem däl ol. Ýöne şu bir adam misal üçin erwet görmesen näçe meni. Gowy çitleýäni galdyň näçe. Gowy gördüm meni diýip çinden asa artyk baha berip yalan sözleýän. Kän.
Mysal üçin bir adamy tanaman durup, şol adam gowy diýär. Ýa-ni tanşanam bolsa, mana şoň bilen. Maňa ýamanlyk eden o aşy. Ýa-ni tanşdyň garetden. Entek tanan bollar. Şoňa bir daha sorasa, şu näle julat, ne şu şeyler akmaýlar diýip soraya bolýan şoň borlay piçleýän ýani erbet goýmaýyn şonu. Maňa bolan ýatlamak erbet galmasyn diýip ýalan söýleýän. Ýani Şunuňmy? diýeli Ruslan gelip senden men soraya, sene men taraw, şonu da gowy diýip geçýär. Şo iň köp ýalan söýleýärmi? Ýok. Ýok erbet däl gowlay bolýan. Ýöne mene ne bilemok diýip bolmadan soňra alyp bilmedim ay erbet oglan bolmagy mümkin, oglan bolmagy mümkin diýip bolar. Ýöne men alýanam, ýok oglan diýär. Birini sorasalaram, ýa bilýän, nemetselerem, soňa kän ýalan söýlenýär. Melç ýalan söýlenýär. Ýöne soňundan adam tanady eda özüni. Bilýärmi? Soňuňa gatnaşyk nemeden soň gatnaşyň soň aýdan soň bilýär. Ýöne aslında onu men ol emmek istede bolýam kadýan. Pasti emmek istede bolýanlar diýip kiredýän. Gatro. Indi gelýär. İki soraly, iki jogaply ýöne birini taýlamaly we çalt jogap bermeli we hökman jogap bermeli. Blitz soralymda. Taýym bolsaňa başlaýar. Messi mi ya Cristiano Ronaldo? Messi. BMW ya Mercedes? Mercedes. Esbitr mi ya Mehmet Nazarov? Esbitr de olsun Mehmet Nazarov. Kış mı ya Tomuz? Kış. Murat Moğlu mu ya Yaxşı? No, ikiden bilsen ama. Birini taýlamaly. Murat sanam ya, son ikiden bilese tanışıp başladı. Terede koysak bir ağırrak düşür de 1 gram bolsa da. Murat diýen. Owa mı ya şäher? Oh, Giyce mi ya gündüz? iyice. Gatgo bili sorulmadan mutordun. Parahat bizin ağdalarımızda öz muştoklaryna aýtjak goýjak sözden bagasa sen diňläli. Muştoklarımıza maşgalatyna jan sağlyk, arzu berlik. Bu işlerine össün arzu edýän. Yurdumyza asuda asman arzu edýän. Jan sağlyk, arzu berlik, ähli iýleşlerimize arzu edýän. Mehriban, gahraman arkadaşymyň, arkadaşly gahraman serdarymyň janyň sag bolmagyny, bize şunýaly mümkinçilikler berýän üçin işleriniň rowat bolmagyny tüýtirýärden dileýär edýän. İnşallah aýdanyň olsun. Benim tanışlayan ve şu jogap berdi. O aşrada skameyka janyna zikirdadyk tur Akkepler studiýam. Oğlanlar minnettar. O janyň sag bolsun. 7 gündür hyzmatda da. Men aýtsam, mejatyma ýüzlenýär. Akkepler krasavçyk söz ýok. Haja esasan palma soradym da şu gatagır eken. Şonda da şu wagt getirip dizip studiýa üçin men aýratym minnetdarlygym bilen elbetde Türkden Türkmenistana ýykuratmagyň iň ansat usuly Türkmenawat kargo bilýän. Hawaryma. Sen ambition samolyot diýen. Reski samolyotda gün 1-2 günde diýen. Samolyotdan da şu günniň biri öýdi. Bizim Türkmen taýlmamyz İstanbulda ýene kapda Çyhaus. Türkmenawatda Döwrwat Feodal merkezinde Kamil Market. Bular agdaýan sebäp bular bizi gollaýarlar. Minnettar. Aýratyn minnettar sen gepleşige gelenim üçin. Köp sag bol, minnettar we agdalarymyza 5 ýyldan köp, 100 000den köp ödümden mara. Gollaýarlar bilýän. Bir zat haýyş etseňem ýok diýenoklar, mysal üçin diýer. Hanany şu gün 100 patpişik köpeltin, 200 patpişik şo tiýjenip taýda edýän. Her bir agdamyza aýratyn minnettar gepleşik soňuna görenim üçin. Janyň sag bolsun. Ve näme? Like basmaly, komment ýazmaly. Bu gepleşigi hemmesi bilen paýlaşmaly, şoňa köpräk adam görsün. Elbetde Parahat Köjaýewiň
Sosyal setlerini belleýän. Nire TikTok, YouTube, Instagram belläp geçýär. Ağda bolmaly. Berdin ýazyp, gözläp, ýaltanýan diýseňiz, aşakda sylkalarda durýanlar. Yani gepleşiň aşağında, opisiýasynda. Gün baksan ağda bolýar, ağda bolmagynyň sebäbi Farahat Birjaýewiň täzeliklerini birinji bolup bilmek. Hat ýakynan tanamak. Instagramda günlük zatlar, TikTokda günlük zatlarda bolýar da. Elbetde YouTube. Ve gepleşigi Farahat Birjaýewiň jan sesde bardel 2 aýdym bilen. Ondan sonra yankı değişmeyelim, gepleşigi dostlarymyzdan paýlaşmaly. Jan sag bolsun. Farahat eline gitarany alyp bir agdalarymyz üçin temin, jan köýerlerimiz üçin bir daşet goýbersen, gitarany alyp berýän. Yine gelecekme bugün kucağıma kısmalı men Baka baka gülürme demine men vermeliydim Dillen ya dilim sen adımı seslensem canımı berýän sana Senin bana can diýäýsen O meninki divaydın men, divanası men Yüreğimin yarısı men, gözümün ağı O meninki divaydın men, sabrım kuturup Deyip bilmem, yer ondan utanıp O meninki divaydın men, divanası men Yüreğimin yarısı men gözümün ağı O meninki divaydın men sabrım kuturup Deyip bilmem yer ondan utanıp Gece karanlık şeker Giden ok ne sunahar Seni görümdün bana Ne gece var ne sefer Yekece seni Yatlayan men seni Gönlüme 100 yıl beri Tanayan yani men seni Gece karanlık şeker Giden ok ne sunahar Seni görümdün bana Ne gece var ne seher Yeke seni Yaklayan men seni Gönlüme 100 yıl beri Tanayan yani men seni O meninki divaydın men Divanası men Yüreğimin yarısı men gözümün ağı Ona meninki divaydın men sabrım kuturup Deyip bilmem yer ondan utanıp Ona meninki divaydın men divanası men Yüreğimin yarısı men gözümün ağı O meninki divaydın men sabrım kuturup Deyip bilmem yer ondan utanıp Berekellah Buran. Sesine sağlık. Daş. Şo yılları alıp getirdin. Sağ ol Buran. Sesine sağlık. Gecelerine pencerenin önüne Aşkım hakta deyinman sayınan bilbilim Yaralı yüreğim uruyar düğünne Bolup men o adını hayran bilbilim Bir vepa yardeyn özüme uçup
Ya menden gittin mi ömürlük kaçıp, gitmelelem yanıma girdir saçayım. Edeli güllere seyran bilbelim. Her gece gel yedin töhvet kılmana, yanını yüreğime sırdaş bulmana. Nöçün kuşum donunmadın bu bağa, kimdir seni menden ayıran bilbelim. Siz yüreklere derman bilbelim. Gel bile sayralı etmesen kahar, töwerek ağlayal bağımda bakır. Gül gonçalar senin yoluna bakar. Savullumu bizden duran bilmelim. Her gece geldin töhvet kılmana, yaralı yüreğime sırdaş bulmana. Niçin uzun dolanmadın bu bağa, kimdir seni menden ayıran bilmelim. Siz yüreklere derman bilmelim. Yarından ayrılan 7 yıl ağlar, inni dolanmaz mı ol acap çağlar. Ömürlük tırmalı bolur mu bağlar. Soğulumu birden duran bilbelim. Her gece geldin töhvet kılmana, yaralı yüreğime sırdaş bolmana. Niçin kuşum dolanmadın bu bağa, kimdir seni menden ayıran bilbelim. Sense yüreklere derman bilbelim. Sesine sağlık Murat. Köp minnettar. Yine buraya da kepleşe gelen için sağ ol, minnettar.